Ähli Türkmenistanlylara salam. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakymyrat. Şu gün 12-nji oktýabr 2021-nji ýyl. Düýnki çykyşymdan soň şu Süleýman Tursunbaýew barada bir topar kommentariýa ýazdylar maňa. Şondan ýarysy köpüsi ýazýarlar, sen näme etdiň diýip. Şu peşşaplary jenaýat işe çeker ýaly. Men heýran bu soraglardan. Ohow, siz ýazýan zatlaryňyz bir bilýäňizmi? Men Beýik Britaniýada öz ýurduma baryp bilemok. Men o taýa goýberenaklar. Men elimde wezipe ýok. Dernek geçireýin diýsem. Ä siziň ýazýan zatlaryňyz heýran galdyrýar, adamyň aklyny sygar ýaly etmeýär. Men näme edýän? Men şu Tursunbaýew Süleýmanyň işini ýatdan çykmaz ýaly şony galdyryp otyryn. Meň partizanlarym, meniň ogullarym o taýda iş geçirip, şu peşşaplaryň atlaryny tapdylar. Hakyky bolan zatlar. Hälem iş geçirip otyr. Ýörite olardan däl, başga zatlardan. Men boşa-boşa gürrüň gedemak. O zaman o zatdan ýatdan çykarar ýaly. Wagty geler, o peşşaplar jenaýada çekiler. Halkyň öňünde çykyp jogap bererler, näme üçin etdiler diýip. Ýöne şu mada çenli eden işim şo zat bolup otyr. Ä siziň işiňiz näme? Kommentariýada öz adyňyz öz adyňyzy eger däle Big Man diýeňiz, Alparslan, Akbars, palan, eýleň, beýleň. Öz adyňyzy eger däle siz. Oturan bir bagyşlaň balaňyzy dolduryp oturan adamlar ha. Ine düýn giçde maňa habar geldi. Türkde biziň ildeşimiz ýene bir gezek hüjüm edipdirler. Ýene urupdyrlar ony. Ine ikinji gezek bolup oturan işi. Oň ýüzi ýüzüne neme tikipdirler gözüň teýinde gabagynda. Näme üçin beýle zat bolup otyr? Siz özüňiz düşünmeýäňizmi? Siziň ýukalygyňyzdan, siziň gorkaklygyňyzdan bagyşlaň şu zatlary. Siz bir öz gözüňize deň e, bir surat getirip görüň. Ine. Söweş gidip otyr. E bizde şeýle realny surat şeýle. Türkmenistan bir tarapda, siziň siz Türkde çyzyk bar. Olar Türkmenistany gül ýaly saklap otyrlar. O taýda tyrp etdirip bilen aklar hiç kim. Ýöne partizanlar ýuwaş-ýuwaş hereket edýärler. Indi bärip siziň lageriňize girip, birim-birim sizi urup otyrlar. Ow, inim, siziň ýüzüňi urupdyr kastet bilenmi ýa bolt bilenmi? E birden eňsäňi ursalar, perelom osnowaniý çerep bolup ölüp giderdiň, kimi ýagşylyk edip görkezjek bolýaň? Seň janyň, seň janyň. Seň janyň öz ejeňe gerek, ýa maşgalaly bolan bolsaň, maşgalaňa gerek, çagalaryňa gerek. Başga hiç kime gerek däl. Sen çykanda halkym diýip çykmaýaň, men özüm üçin çykýan men. Men özüm üçin çykýan, men halkym diýip çykamak, bagyşla. Sebäbi halkam şeýle aýdyp başlasa, men özüm üçin çykýan diýse. Şonda demokratiýaň diýip agzyňyzy doldur diýip aýdýaňyz-a demokratiýa. Şonda demokratiýa bolýar. Sen öldüň-de gitdiň, kim seni bar? Wahaý, wahaý diýip aýdarlar işte. Kim Süleýman barada ýatlap otyr? Ýa kim aňarkylar nemeden taýak iýenlerden ýatlap otyrlar? Bir topar zat ol. Ä siz miting. Menem hökümediň ýerinde bolsam, Türkmenistan, Türkmenistanyň hökümedi boş da, näme diýen, şarikler ýetene. Mene olaryň ýerinde bolsa size miting gerekmi? Ine konsulyň öňünde ýer neme ederdim, polisiýany çagyrardym, ediň miting diýerdim. Hiç kim barmaz aşa mitinge. Bir mitingleriň bir netijesi bolmaly. Näçe mitingler geçirdiler? Men şo mitingleri başlanam öňünde mendim. Ýöne men düşündim o taýda netije bolmajagyny. Bir miting edende oň bir logiçeskiý konesi bolmaly. A bular ýöne infoşum sozdawat edýäňiz. Haçana çenli taýak iýip oturjaksyňyz? Maňa şo zady aýdyň, haçana çenli? Sizi birim-birim tutup otyrlar. Birim-birim neme edip otyr, ýenjip otyrlar. Men şu şu günler Orsýetiň nemesini seredip otyryn da, Gulagu net diýip bir neme bar. O taýda Orsýetde türmede näme edip otyrlar. Şu zady bar-a, bütün Türkmenistany gabat edip bolýar da. Biziň Türkmenistan bir ulukan bir türme. Hakyky türme. Şo türmeden edip bolýan edeýin zatlaryny bar-a. Olar şolar zatlar kanagatman şo güýç bilen daşary ýurtdaky aktiwistleri basjak bolýar. Ä siz miting bilen bu zatlary sowjak bolýaňyz. Aýdýarlar men gahrym geldi. Şolaryň ejesi, atasy, tohumy gurasyn. A bular tapawudy ýok siziň gargynçlaryňyzdan. Agy tupan boldy. Süleýman öldi. Bir topar zat geçdi Türkmenistanda. Allaberdi Pygambergeldi e, Pygambergeldini basdylar. Myrat Düşemi basdylar. Bir gylyňyz tyrk etdimi siziň? Bir zatla çalyşdylarmy? Ýok. Mitingiňiz bilen bir zatla sowduňyzmy? Ýok. Gaýta bäri sorag çykýar. Olaryň miting baştutanlary, baş nemetjek adamlar, onuň türkmen pasportlary ýok. Türkmen raýatlary däl. Hasap neme sana beriň adam. Olar gelýär sizi Türkiýe sizi köşeşdirjek bolup. Indi şu ýerde sorag çykýar, kime işleýärler? Kime gerek şu zatlar? Boş-boş mitinglerden çykyp adamlaryň şu ýanyp duran zatlaryny sowuşdyrmak üçin. Ya siziň mitingleriňizden soň size pasportyňyz uzaltdylarmy? Pa uzaltdylarmy diýipdim. Pasport berdilermi? Şu 50 dollar studentlere ugradyp otyrmy? Suw bilen çörekde oturyň diýip. Ugradyp otyr. Türkmenleriň jesedini alyp gitdilermi? Alyp giden akla. Samolýodyňyz açdylarmy? Açan akla. Türkmenistanda olar hezil edip otyr. Dubaýa gitdiler. Ýene şu Aý, näme diýen? Nähili prezident bolsa, şeýle-de adamlar bolýar-da. Prezidentiň baryp elini şeýdip barýar, pul dilenip, i biziň adamlarymyz baryp daşary ýurtdaky nemeler pul dilenýärler. Men aýtdym size, nähili çykalga bardygyny. Siz özüňiz netije getiriň. Geliň. Bir zada gelmeli. Beýle ýaşap bolmaz. Ýa boýnuňyza alyň, biz gul diýip. Ýa bara hereket ediň. Hereket edende men aýtdym partizan hereketleri. Başga çykalga ýok how. Bolmasa hristian dinine geçiň. Olar şo bir çekgesini ursalar, ikinji çekgesini goýarlar. Şolar dinine geçiň. Biz musulman diýip aýtmaň özüňize. Näme diýen? Bir toparlar çykýarlar baý bar. Indi ýam a iň esasyny ýatdan çykar. Indi men eska seň üçin baryp konsula pomidor bilen ýumurtga taşlaýynmy? Ýa meni garaşyp otyrsyňyzmy? Eska saňa neme sorag däl o bu zatlary. Başga birlerine. Näme özüňiz netijä geliň. Ýöne men bir zada netijä geldim. Sizden zat çykmaýar. Sizden zat çykmaýar. Ýöne şu owgan türkmenler ärsalylar. Maňa çykyp oturan Owganystandakylar. Gün-günde aýdyp otyrlar. Näme edip boljagyny, etjegem diýip otyr. Sebäbi biz ýurdumyza gonjak diýip otyrys. Öz ýerlerimize. Owgan türkmenleri. Olar maňa aýdyp otyrlar. Gel bize baş tutan bol diýip. Ýöne bärde talyplar bilen öz aralygymyz sog diýip otyr da, hemme zata düşünmeslik gerek. Sebäbi Şybyrganda olar şu dostuma ýardam berip, kömek berip, şo taýda bir topar ýitirim bolupdyrlar da. Ýöne men size aýdyp otyryn. Ýene bir gezek size aýdyp otyryn. Türkmenler, türkmenistanlylar. Men ýene daşary ýurtda ýaşap otyryn. Bäri meň ýurdumda. Men doglan ýerim Türkmenistan. Meň çagalaryma ýurt bolup bilerler bärde, sebäbi bularyň nemesini edebini alyp otyrlar. Ýöne maňa bär däl. Türkmenistan meň üçin ýurdum. Şony biliň. Sizem size-de başga ýer ýurt bolup bilmeýär. Ýöne başgalar ýurt bolup bilýärler. Pul gowy görýän adamlara. Pula satgynlara. Olar ýurt bolup bilýär. Sebäbi olar üçin pul gowy görýän adamlar bar-a, ýurt diýen zat gerek däl. Olar pul bolsa, nirde hemme ýerde ýurt tapýarlar. E özi namysly adamlar. Şu mert mertebelisi bar adamlaryň. Türkmen hakyky diýip oturan adamlar öz ýurduna gulluk eder. Nirde bolsa-da. Sag boluň Türkmenistanlylar. Indiki duşumyza çenli.